Ikilenji bölek namysly bolmaklygyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym bir ajy ajy gürrüňler şaýtda nagadarlaryňyzyň göwnüne degsin. Nagadarlaryňyzyň arasynda heleý erkegiň arasynda-da dogan, aýal dogan, erkek doganyň arasynda meň aýtjak zatlam gürrüň tapsa tapar. Dawa urşa sebäp bolsa-da bolar. Ýöne musulman doganlam, tamam erkek doganlamdan, aýal doganlamdan siziki öz eliňiziň aşagyndaky zatlar adamlardan Wah-a, erkek dogandan, aýal dogandan gürrüňdeş boljak bolýas. Hetdil-imkan edebi, ehtiramy bir-birimiziň hakyna raýat edeýli. Süýji bolaýly aýtmaklykda, ýumşak bolaýly diýmeklikde, emma gawşak bolmaýly etmeklikde. Peýgir bolaýly, habardar bolaýly, tabşyryp duraýly. Ýöne hetdil-imkan bollugyndan ýumşak bolaýdy. Edep-ehtiram raýat edeýdi. Düşündireýdi. Duýgy bereýdi. Indi has bolmajak bolsa, türkmeniň öz aýdan gürrüňi bar, näme diýipdir? Dälini taýak ýeňer diýýär. Käwagtlarda bolýar, gerek bolýar. Resulullah sallallahu aleýhi wesselamyň özi haýyr-doga edipdir. Ol bir ataň hakynda ki, ogul oňuşagyň terbiýesinden çirim gamçyny gytyryp goýupdyr. Urup, emmany gök-gök etmeklik şerigata ters. Emma şu bir gamçy, şu bir syýasat şu öz jaýynda gaty gerekli zat musulman dogan. Onsoň aýtjak bolýan zadym, Hudaý nekserde men Allah Taala belli bir zada men sebäp etmäwersin, men ara uruş, dawa Jeňge jedel oklamaklykdan üçin bu gürrüňleri aýdamak. Ýöne ýüregim agyrýar, ýüregim ýanýar we wagan gynanýan dogrusy. Türkmen jawan musulman doganlamy görýänki wagan bila nisbet goluruşma nagadyr ýerlerde çüýrüpdirler, pujypdyrlar, zindigile dargapdyr. Näme derekli? Bir sürü mesailler derekli musulman dogan ki şu zatlary entejik zady raýat etmeklik bilen Görseň malahym ulakam bir gawluklar ýaşaýyşda tapylýar. We entek zatlary raýat etmesizlikden, şony yzarlamaslykdan başymyza görseň bela gelipdir. Indi bu bölek gürrüňdeki şi namysly bolmaklyk, türkmene geçen jelesede aýtdym-a, türkmenden her näme sögseň sög, dursa durar, Emma binamys diýip sögseň türkmene ebet durýan zady ýok. Indi şu günki gün şu fezaý mejazyda musulman doganlam nagadar ýani hanawada teşkil berip öýlenip är-heleý bolup ýaşap bilen adam nagadar musulman doganlam şuny derňemeýär. Şuny gözüniň astyna alanak. Ki şu öz zenanasynyň ekizini ýa nagadar jawan oglanlar öz aýal doganynyň ekizi şoň profaýlynda du. We owadandan owadanyny goýýarlar. We şu suratynda şu musulman doganym bir ýani barahym bir türkmeniň belki musulmanyň dindar bolmaklygyna, namysly bolmaklygyna bir ters zat. Ýa Hudaý saklasyn weze dini kenarda goýaýly Birleşse sen üçin bir zat düşündirip görjek bolýan-da. Men haýy din. Sen musulman doganym. Sen ikisi zenanaň äkiziniň profaýlynda öz zenanaň äkizini goýup dursuň. Sen iki aýal doganyň äkizi profaýlda du. Sen eger şi fezaý hakykyda biziň haýsy birimiz jydap durarys başga bir erkek biziň dogry aýal doganymyzyň aýalymyzyň ýüzüni gözläp dursa Hä? Şoňa biziň haýsy birimizi gözläp durarys? Şoňa dos-dogruja binamys diýip dopularsmy ýa dopulmarysmy? Indi gel aňyrdan bir metelekde oklasa, bir agyz sözde aýdasa, dodagynyň gapdalyna gysasa, biz şony öldürmesek-de walakin güldürip bermeris diýen. Näme diýýäň? Dogrumy, dogry dälmi? O musulman dogan bolsa dykgat et sen şuňa. Şu bir musulmanyň şänine däl. Musulmançylyk dursun bolmasyn Hudaý saklasyn. Asyl ynsanyň bir gaýratmend ynsanyň bir gaýratly adamyň şänine däl. Ki seniň namysyňy gelip biri gözläp dursun. Ola profaýlda sen owadan owadan edip goýup dursuň. Saç diýseň şu tadan. Gursak diýseň bagyşla bu tadan. El aýak diýseň nagadar. Aslynda bir eftizah suratlar bar. Aslynda fakat sen şu ýer tegelek ýüzüň kökezip duranda musulman dogan. Şuny sen fezaý hakykyda cydamaýan bolsaň musulman dogan, bir adam seň namysyňy gözläp durmaklyga. Şuny fezaýy hakykyda jydaşymyz, jydam eşimiz ýalak, fezaýy mejazyda musulman dogan biz öz namysymyza şu zatlary ejaze bermeli däl. Dos-dogruja haram zat. Dos-dogruja günäkärçilik we dos-dogruja musulmançylyk dogan manahym şi aýdasym gelmeýär. Binamyslyk şu musulman dogan. Näce bolýar tükän ugurda biri seň namysyň ýüzüňi gözläp duran sen dopulýarsyň. O tarapdan ejaze bermeli biz öz namysymyzyň äkli rahatjak her kese nakesiň ewinde durupda barahym gaw edip ondan barahym üns alypda barahym yzlary men aýdyp durmaýyn erkek adamda meň aýtýan zadym gawy düşünýär bu zatlaň hakynda nagadar hyýalatlara şuň hakynda girmeklik musulman dogan bilen asan dogry zat däl we seni aýal doganym Senden hem men haýyşym şi, iltimas etýän, seniki musulman dogan sen musulman, seniki Fatyma-u, Aýşa-u, Zöhre-u, şu musulman atlary özüňe dakyp, özüň musulmançylykda sen ýaşap, musulman dogan şu zatlaryňyz dogry däl, şu zatlardan biz toba edeýli, öwrüleýli. Ha, wagan, sen şu ýoluň ugrunda geçip barýarkaň biri saňa metere oklasa näme edýärsiň? Biri saňa bir, bir kep aýtsa ýüzüňe ursa näme edýärsiň? Sen şoňa dopularsyňmy, dopulmarsyňmy? Iki taý köwüş aýaňda bolsa, bir taý köwşüň bilen bellärsiň, bellärsiň, bellemersiň. Eger namysly bolsaň, eger gujurly bolsaň, eger gaýratly bolsaň, eger içiňde iman diýen bir zat bolsa, sen hiç wagtda şeýle bir zady jydap durup bilmersiň. El çek olary eken auzubilla, aýdasyň gelmeýär. Olara aýtyp bermäýin. Sen olar ýalyk bolmaly musulman dogan. Sen musulman bolmany ýek zene musulman, türkmen musulman musulman doganym, şu zatlary biziň bar ahim, namys etmekligimiz gerek. Şo taýdan Siziň hemmejegiňizden ýene haýyş etýän, iltimas etýän musulman doganlarym, el ele bereýliň, şu zatlary inşallah taala raýat etmeklik gerek. Hatda we-de şunda aýdaýyn şu zada. Şunda aýdaýyn. Siz aýal doganlarymyz, we biz öz aýal doganlarymyzy, zenanlarymyzy hofezaý mejazy girýänler bar, peýdalanýanlar bar. Adyňy, kimligiňi belli etme. Zenanlaryňy belli etme. O äki durmaga, äki goýmaga dursun Hudaý saklasyn. Adyň-da kimdigini belli etme. Zenan adyňy belli etme. Çünki erkek adamlaň hemmesi bir ýürekde. Gawdan gaw adam-da bar, terekeden tereke adam-da bar. Şu zatlaň üsti bilen, o bilen bu bilen bagyşlaň ha bela nisbet. Ha, siziň Hudaý saklasyn ýüzüňize kep uran däl. Bela nisbet. Şu zatlaň üstünden ertibata nameşrular, ha, peýamy ýene bir zat çetler açylyp, üsti açylyp-da, şoňa meňzeş bar ahym. Yzy biderek ýagdaýlara barypdyr. Nagadar-ha hanabadalar, eçer maşgalalar çaşygyl musulman doganym. Näme derekdi? Şu zatlar bar ahym raýat etmesizligimiz derekdi. Onsoň şu taýda musulman doganlarym inşallah taala el ele bereýliň, gol gola bereýliň, gawulyklaň ösmekligine üçin zähmet çekeýliň. Şu öz profaýllarymyzy yslamy goýaýly. Sen gül goýsaň gül goý, Mekge goýsaň Mekge goý, Medine goýsaň Medine goý. Ýöne men sen öz namysymyzyň namysymyzyň äkizini profaýlda haýsy bir ýagdaýlarda gelipde şu suratynda şuny goýmaklyk musulman dogan bu türkmen namysly bolmaklyga gaty ters zat musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.